Salam eli hormatly adamlar. Garaşsaz baýy betarap ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şogun hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow sanly ulgy markaly minister kabinetiniň giňişli mejlisini geçirdi. Onu şu ýylyň birinji çäreginde ýerine ýetirilen işleň jemlerine garaly we degişli hatabatlar diňlenip, amala aşyrylan işlere baha berildi. Hemem ýurdumyzda durmuş ykdysady taýdan ösürmeň wajyp wezipleri aralyp maslahatlaşyldy. Mejlisde birnäçe ministerlikler hemem podoklyň dolanyş edaralaryň ýol başçylary Aşgabat şäheriniň welaýatyň häkimleri çagyrly. Salam, hormatly minister kabinetiniň agzalary, büşüm hökümetiň şöýleň birinji şäherinde anyp baran işleriň jemler minister kabinetiniň başlygy bolmasalarnyň gaýry ministerleriň we welaýatyň häkimleriň hasabatlaryny diňler. Olaryň alyp baran işleriň netijelerine baha berer. Şeýle ýurdumyzy durmuş ykdysadydan ötürmek boýunça günlük wezipelere sereder. Hormatly prezidentime de mejlisiň gün tertibine geçip, ilki bilen ministerler kabinetiniň başlygynyň ornatary Müşrikowa söz berdi. Vice-premier şu ýylyň ýanwar-mart aýlary aralygynda gadanlan makroiqtisady görkezler barada hasabat berdi. Bellenşýäli geçen nöwürde ähli puwdoklaryň durnukly üçin üpsün etmek maksady bilen toplumlaryň çäreler amala aşyrly. 2020-nji ýylyň degişli döwür bilen deňişdirilende jemi içerki önüm göçüşi 5,19 götürmek bolany. Ähli ministerlikleriň we puwdoklaryň dolanyş edaralarynyň maglumatlaryna laýyklykda ýönelimçilik geçen ýylyň degişli döwür bilen deňişdirilende 3,12 götürmädi.